Ermenistanın paýtagty Yerewanda demonstrantlar polisiýa bilen çaknaşdy. Bu aralykda adamlar elektrik energiýasynyň bahalarynyň gymmatlandyrylmagyna garşy protest geçirmegini dowam edýärler. Ýa-ni ýakynda döredilen Galkyn Ermenistan adly jemgyýetçilik toporunyň agdalary meýdançany iýlemekçi bolan onurça aktivisti duruzmak üçin müňe golay polisiýa işgäriniň iýerilendigini aýdarlar. Galkyn Ermenistan toporunyň agdalary elektrik narhlaryny artdyrmak baradaky göz öňünde tutulan planlar dogry ýatyrylmaýança hökümete basyş etmegini dowam etdirjekdiklerini aýdarlar. Owan hökümeti Taliban hereketiniň lideri Molla Omaryň 2013-nji ýylda ölendigi baradaky maglumatlary derňeýändigini aýdýar. Owganystanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň bir resmisi 29-njy iýulda Azatlyk radiosynyň Owan ullugyny Talibanyň lideri Molla Omaryň 2013-nji ýylda ölendigini aýtdy. Adyny aýtmazlyk şerti bilen gurulaşan resmi başga detalları aýtmady. Pakistanyň paýtagty Islamabadyň etegindäki bir etrabyň ýaşaýjylary jaýlarynyň ýumurulmagyna garşy protest geçirdiler. Hökümet bu tamlarda söwüşçüleriň ýaşaýandygyny öňe sürýär. Yerli ilat hökümet tehnikasynyň öňüni böwütlejekdigini duýdurdy. Bu etrapda aglaba owan bozgunlary we ýurduň durnukly sebitlerinden göçürilen pakistanlylar ýaşaýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.